Türkmenistan'ın prezidenti halkara bir taraplyk günü münasebetli iş ketilen Türkmenistanlıların 796-synyň günäsini geçdi. Bu baradaky degisli permany Gurbanuly Berdimuhammedow 10-njy dekabrda geçirilen video şekilli iş maslahatynyň nowbatdaky mejlisinde gol çekdi. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň maglumatyna görä, Berdimuhammedow içeri işleri ministri İskender Mülikowa ýüzlenip, hukuk goraýjy edaralaryň ýolbaşçylary bilen birlikde günäsi geçilen adamlaryň ählisiniň tutuklukdan boşadylyp, olaryň ýakyn wagtda öz öýlerine, maşgal agdalarynyň arasyna barar ýaly ähli zerur işleri geçirmegi tabsyrdy. Adatça bolşýaly bu gezek hem günäsi geçilen tutuklaryň ýurduň Jenaýat kodeksiniň haýsy maddalary etasynda tutuklugy hökm edilendigi we ceza möhletleriniň näçe bölügini türmede geçirendigi, şeýle-de olaryň haýsy ýaşlardaky raýatlardygy barada hiç hili maglumat berilmeýär. Mundan başga günäsi geçirilenleriň hatarynda hukuk toporlarynyň syýasy matlaply tutuk edildi diýen adamlarynyň bardygy ýa-da ýokdugy agzalmaýar. Ýurtda bellenilýän uly bayramçylyklara gabat geçirilen ozalky günä geçişlerde bolşýaly, döwlet başçysyny bu gezegem vilayatlary we etraplaryň, şäherleriň häkimlerine, beýleki degisli ýolbaşçylara günäsi geçirilen adamlary iş bilen üpsün etmegi tabsyrdy. Emma muňa garamazdan türkmen türmelerinde oturup çykanlaryň käbirleri özleriniň soňu bilen işe ýerleşmek meselesinde uly kynçylyklary bilen ýüzbe-ýüz bolýandyklaryny hukuk goraýjy işgärleri tarapyndan hälisinde her türlü kemsitmelere tezebar edilýändiklaryny aýdarlar. Türkmenistanda şu ýylyň başyndan bäri indi tapgar 4-nji gezek iş ketilen Türkmenistanlylaryň günäsini geçmek yglan edildi.